Salam eziz watandaşlar. Salam türkmen ilim, doganlarym, jigilem, uýalarym. Sag-aman oturanmysyňyz? Hemmäňize ýalkymly salam. Men şu gün şu puluň, gazalyň, kümüşiň adamyny erbet azdyrýan täsirini bir waka bilen gürrüň bermekçi. Eger-de garşy bolmasaňyz şundan diňläp bir many çykararsyňyz diýip tama edýän. Ýagny öňki döwürlerimizde bir baý bar eken. Giden sürüsi bar, maly, mülki bar. Baýyňam bir ýaş oglan hyzmatkäri bolupdyr-da, çopany. Aý, garaz, mal ýatagyna seredýär, goýunlaryna, düýelerine, atyna hemmesine seredip ýören. Hawa. Ýöne baýyň özi bir parasatly, akylly, hawa, adalatly baý bolupdyr-da. Käbir zatlardan many çykaryp, şony durmuşda barlap, barlaýan ekende özüçe bir. Şuny barlap görün, şuny barlasam nägilek bolar, nägile rezultat berer diýip. Ondan gelýär men diýýär şu çopandan barlaýyn diýip, çopana ýüzlenýär-de bir gün. Inim diýýär, senem diýýär bir gün öýerjek men diýýär. O kän ýyldan bäri diýýär, hyzmat etdiň diýýär, hyzmatyňa sag bol diýýär. Gaty men senden minnetdar diýýär. Närza ýerim ýok diýýär. Ýaňky olam 25-30 ýaşyndaky oglan bulam telpegini göge zyňyp tans edip uçaýjak bolýar begenjine. Hawa, neresse näçe ýylyň hawa hawa dul oglany hawa Öýlenibilmän şeýdip malyň garaň aşagynda gezip ýören. Ondan günleň bir güni e, ýaňky çopanyň ýograk wagtyna şol mallary, goýunlaryny, düýelerini ol e, örä äkidip bakmaga giden günlerine gabatlap, e, mal ýatagyň içinde şu uly mal ýatagyň bir orta arasyny Bir metrräk gazýardy. Bir kiçi halta gazylyny, kümüşini şo taýda gömýärdi. Gömüp, öňküsi ýaly edip, üstüne-de ders zat neme edip, tekizleýär, hiç hili bilinmez ýaly edip. Aý, şeýdýär, o çopanam gelýär, mallary salýar, zat edýär. Şeýdip gepiň tümmek ýeri bir on-onki gün geçýär welin, onuň maly näme, günde-günaşa mal ýatagyň içine girip ýör, mallary neme edip ýör, ol ýaňky indi Ýa kümüşiň, gyzylyň adama edýän öýem şol täsiri bar, täsiri bar-da muň. Şeýdip onuň ýaňky çopanyň bir hili gep atyşy, gürleşi, hereketi üýtgäp başlaýar. Ondan günleň bir güni baý aňyrdan gelýär welin, bulam şo malýatagyň içinde dersleri süpürip aýryp ýör. Ol ýaňky edil şol ýaňky kümüş gyzyl gömülen ýerde dur diýýär-de. Baýam aňyrdan gelýänini, şu baýyň şony şoňa gabatlap şony synlajak bolýar-da, şony gürletjek bolýar çopany. Ony baý aga diýýär, Salowmaleýkim, waleýkimessalam, inim, nähili işläp ýörmüň, ýagdaýlar gowumy diýýär, hawa diýýär. Sen diýýär, meni öýerjek diýdiň welin diýýär. Hawa, hawa, indi şu taýda men indi ýadymdan çykardym, hawa, bu baýyňam bir ýetişen gyzy bar eken-de. Hawa, indi şony aýtmandyryn. Indi diýýär, men diýýär, oňam adyny Bossan diýýän ekenler. Hawa, sen diýýär, meni öýerjek diýdiň welin diýýär, bir daşa gidip durma baý aga diýýär. Hawa, ynha Bossanam diýýär. Hawa, entäk durmuşa çykmadyk diýýär, menem öýlenmedik oglan diýýär. Hawa, şoňa diýýär, öýlenäýsem nähili görýäň diýýär. Hawa, baýam bir gaty akylly, parasatly adam bolansoň, oň üçin bir gaharlanybam duranok, indi barlap otyr-da baýy. Bor, bor diýýär, inim, çopan diýýär, sen diýýär, şu mal ýatakdan bir bärik süýş diýýär-de. Malýatakdan çykýar bir on-on bäş metr, 20 metr welin, indi ýaňky gyzylyň täsiri, kümüşiň täsiri ýitýär-de. Welin ýaňky aýdan sözüne birhili düýşümmi, huşummy diýip özi akylynda başgarak aýlanyp, ýere seredip dur diýýär-de, eden ýaňky gürrüňine namys edip, neme edip diýýär, birhili bolup dur welin. Ondan baýam ondan şeý diýýär-de, yzyna dolanyp gaýdýar. Anha indi diýjek bolýan zadymyz adamlar haýsy birimizem bolamyzda şu pul diýilýän zat adamyny azdyrýar. Hawa. Pul bolsa diýýär Hydyr azar diýýärler türkmenlerde köpüňiz eşidensiňiz. Hawa. Şu pul diýilýän zat gyzyl, kümüş pul bir azdyrýar. Erbet azdyrýar. Ol seň akylyňam alýar, gulagyňam ker edýär, eşidýän ýalysyň, gözüňem kör edýär. Hiç kimem diňläňok. Ana, şoň ýaly. Sen ol patyşa bol, wezir bol, ministr bol. Ynha, bu ýaňky köke iýýänçilerem şu kökelerinden, iýen kökesinden dynmajak bolup, ynha biziň türkmen halkymyzy ne güne salyp otyr. Ne güne düşdük. Herimiz bir ýerde şeýdip ýörüs. Şoň üçin ýaşlar, uýalan doganlar, Hemmäňiz şuny bir diňläp bir özüňizçe wywod çykaryň. Biz öz watanymyza dolanalyň. Goý şo taýda biz gul bolalyň. Öz çagalarymyza gul bolalyň. Ejemiziň öňünde gul bolalyň. Şolara hyzmatkär bolalyň. Enemiziň, atamyzyň öňünde, çagalarymyzyň öňünde. Ýöne daşary ýurtda gelip bir biderek adamlaň, adamlara namysymyzy, arymyzy gidirmäliň. Şulara gul bolup ýaşamalyň. Hemme zady ýadyňyzdan çykaryň, diňe Watanymyza dolanalyň. Ünsüňizi şo tak beriň. Gorkmaň özüňizem. O laýk goýsam meni bilerler, ýa komment ýazsam bilerler, ýa wideorolik goýbersem bilerler. Hiç zadam bilenoklar. Ynha men özüm şu wagt bir ýyl iki aýdan bäri ine şuň içinde. Roligem ýazýan islän wagtym. Arasynda oglanlar bilen jaňam etişýän, komendam ýazýan. Haýsy birine-de, her lýuboýsyna ýazýanam, ugratýanam. Intäk-intäk maňa jaňam gelenok. Hiç kim meni soranogam, idänogam. Şu zatlar bilinenok, oglanlar. Kim diýen bolsa ýalan sözläpdir. Sebäbi şu daşyndaky türkmenleri gorkuzmak üçin edilýän açar şy. Ullanýan oýunlary. Men size ak ýüregim bilen aýdýan. Inim. Maňa-da jan gerek. Hemmämize-de jan gerek. Ýöne Watanymyzy elimize alalyň. Üýşeliň, köpeleliň. Ine şu soňky döwürler bu Süleýmanjan, Allajan ýene bir gezek aýdýan, ýatan ýeri ýagty bolsun. Şu-da bize ýaman gowy täsir edip, adamlary ýokaryk galdyrdy. Bunuň ýaly içinden bolýan faktlar gaty köp adamlar. Ýöne bize gelenok, gelip düşenok. Gaty kän erbetlik, gaty erbet zatlar bar. Siz ony göreňizok. Menem şu tak gelenime indi iki ýyl boldy, üçünji ýylyň içi. A siz köpüňiz bäş ýyldan bäri, on ýyldan bäri hiç zat aňyrdan eşideňizok, diňläňizok. Giriň ine şu wagt indi ine tüweleme aktiwistler köpeldi. Ýaşulularymyz bar, orta ýaşly bar. Hemmämiz jigileme, uýalarymyz çykyş edip otyr. Goşulyň. Bu taýyn boluň. Maýyň otuzyna çenli mana gürrüň boldy, maslahat boldy. Şoňa çenli bir gaýrat edip sabyr ediň, bişişiň, agzybirje boluň. Birazajyk bir gaýrat ediňde. Hawa. Ol aramyzda bar ol bizi neme çöp atmak üçin her hili gürrüň edýänlerem bar. Men olaryň atlarynam tutup oturmaýyn. Ana olaram tanaň. Hawa. Olaram tanaň. Özüňizçe tanap goýuň. Köpräk diňleseňiz kim kimdigini şu taýda tanap bolýar oglanlar. Onnoňam adama goşulmak gerek. Şuň ýalyjak edip rolik ýazyp ugrat. Ýa kommentlerde ýazyň. Gapdalyňyzdaky anamyň ýok bolsa eliňde bar-a telefonyň, hana seň ýoldaşyň şol. Şoň bilen işläber boldy, hiç kime hiç zadam aýtma. Her biriňiz şeýdiň, ana soň onuň öz-özi birleşer gider oň özi. Bolar durar. Ana meň şu wagtyndan birki sanak şu laýdam goýubilenokdy şolar. Ana indi komendam ýazýarlar, wideoroligam goýup otyrlar. Indi alty-ýedi aýdan bäri hany, hiç kim bilenogam. Hiç kim bilenok bu zatlary oglanlar. Ol plan edýär. Ol sizi gorkuzmak üçin edilýän zat ol. Men saňa size çynym bilen ak ýüregim bilen aýdýan. Bor watandaşlar, sag boluň. Agzybir bolalyň, Watanymyzy elimize alalyň. Hemmäňizden ullakan haýyşt. Doganlam, jigilem, uýalam.